Türkmenistanda häkimetlerin aýallaryň daş keşfine edýän gözekçiligi dörli uğurlarda göze ilýär. Aýallaryň botaks, emeli kirpikleri we dyrnaklary etdirmegine gadagynçylygyň soňky aýlarda biraz gowşan wagtynda şeýle kosmetiki usullary ulanýan aýal gyzlaryň uçarlary goýberilmedik halatlary ýüze çykdy. Aýal gyzlarda botaks, emeli kirpik ýasama dyrnak bar bolsa migrasiýa şäherleri olary halkara uçarlaryna goýbermeýärler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 22-nji noýabrda gurrun berdi. Habarçy uçardan düşürilen bir näçe denan bilen söhbetdeş boldy. Migrasiýa işgärleri muny ýokurdan berilen tawşyryk esasynda diýip düşündirýärler. Dodoklaryňyz we emeli gözellik üçin goýduran beýleki zatlaryňyza aýryp geliň. Gitmek pikiriňiz bar bolsa diýärler. Siziň dodoňyz emeli. Sizi kompýuterdäki ýüz tanaýan programma hem tananok. Raýatlyk pasportaky ýaly tebiýi bolmasaňyz biz goýberip bilmeýäris diýärler. Diýip 40 ýaşly Balkanly denan Azatlyga gurrun berdi. Bu denan geçen hepde Aşgabatdan Dubaýa barýan uçardan galypdyr. Aşgabat we Türkmenabad şäherlerinden Dubaýa uçar gatnawynyň ýoly goýulmagy türkmen raýatlarynyň saglyk, sowda we iş gazanç maksatly daşary ýurtlara gitmek mümkinçiligini artdyrdy. Olaryň arasynda aýal maşgalalar köpeldi. Özüni mähri diýip tanadan denan aýal gyzlaryň kosmetiki amallar sebäpli uçardan düşürilmeginiň ýaňy ýakynda başlananlygyny we duýdansa dören bu gadagançylygyň dürli kynçylyklary, şol sandy maddi problemalary döredýändigini belledi. Dubai'ye uçmak için bilet satılan wagtynda bu ýagdaýlar barada duýdurulmaýar. Uçar biletinde hem bu hakda ýazylmandyr. Haçanda uçara minmäge 4 sagat galanda migrasiýa gullugynyň ofitserleri denanlaryň daş görnüşine garap, uçara goýberip goýbermezligi denanlara aýdýarlar. Birinciden bu uly maddi zeper bolsa, ikinciden ruhy zarwa, hereket azatlygy, gender hukuklary ähli taraplaryň depelenýär. Söhbetdeşimiz aeroportdaky işgärleriň aýallaryň görküne özüçe baha berip, ören kemsedici gürleýänligini aýtdy. Halkara howa terminalynyň işgärleri aýal gyzlar daş sypatyny üýtgedip, Dubaýa ten sowdasyny etmäge gidýärler diýen ähengde gürleşýärler. Diýip mähri gurrun berdi. Denanlaryň daş keşfine gözekçilik aprel aýynda başlanypdy. Botoks, ýüz boýagy, makiýaż, saç boýaglary, emeli dyrnaklar ýaly denanlaryň bulanýan kosmetiki bezegleri bilen bir hatarda dar köýnekler hem gadagyn edilipdi. Gender deňligini kanun taýdan gübä geçen Türkmenistanyň hökümeti aýal gyzlar babatyndaky çäklendirmelere we kemsetmelere ýol berilmeginiň sebäplerini resmi derejede düşündirmekden saklanýarlar. Eýranyň Türkmenistanda öndürilen bolmagy mümkin partladyjylar ýasamakda ulanylýan himik jitimleri bekanun ýagdaýda Ýemene daşan gämisi saklandy. 8-nji noýabrda Amerikanyň harby deňiz güýçleri Oman aýlygynda Eýrandan Ýemene barýan bir balyk gämisini saklap, onda bekanun ýagdaýda daşalan 100 tonnadan hem aşa karbamid dökünlerini, şeýle-de 70 tonna goloy amoniýa perchloratyny ele saldy. Gämi Ýemendaky Huti jeňçileri üçin ýaraglar daşamakda ulanylýan ugur boýunça hereket edýärdi. Amerikanyň deňiz güýçleriniň 15-nji noýabrdaky beýanatynda raketa ýangynjyny we partladyjylar ýasamakda ulanylýan ele salynan himik teröristleriň gelip çykyşy barada Türkmenistan agzalmasa-da, Garasyz Türkmen News nesiri çap edilen suratlarda karbamidli onurça haltanyň ýüzünde Made in Turkmenistan, ýagny Türkmenistanda öndürilen ýazgysynyň bardygyna ünsü çekdi. Azodun amid formuli dökünü, ýagny karbamid himik teröristisi owu hojuluk senagatynda ulanylýar. Sol bir wagtda onuň partladyjy teröristleriň prekursor hükmünde kem peýdalanýan ýagdaýlary bar diýip Amerikanyň deňiz güýçleriniň beýanatynda bellenilýär. Bu uly mukdardaky partladyjy teröristleri ululugyna görä orta ağırlygy niýetlenen onurça raketa üçin ýangyjy öndürmek üçin ýeterlikdir diýip Amerikanyň harby deňiz güýçleriniň merkezi ştabynyň Birleşen Ştatlaryň 5-nji flotunyň we Birleşen deňiz güýçleriniň ýolbaşçysy vice-admiral Brett Cooper aýtdy. Eýranyň Ýemendaky 2004-nji ýylda ýurdun häkimetine garşy gozalan başladan we ýurdun belli bir bölegini öz gözekçiligine geçiren Hutki jeňçilerini gizli ýagdaýda goldaýandygy barada öňden bäri aladalar bildirilýär. Jeňçiler 2015-nji ýylda Ýemeniň paýtagtyny hem basyp aldylar. Olaryň häkimeti halkara jeňmeçilik tarapyndan ikrar edilmedi. Sol bir wagtda Türkmen News nesiri özüniň sinsasyna talgylanyp Türkmenistanyň karbamide Eýrana nagd pul satan bolmagynyň mümkindigini, sebäbi Tehrana garşy girdilen halkara sanksiýalar netijesinde onuň bilen bank operasiýalarynyň mümkin däldigini belleýär.
Türkmenistanyň häkimetleri bu hadisa häzirlikçe hiç hili reaksiýa bildirmediler. Daşary işleri ministrligi hem azatlygyň munyň bilen baglylykdaky soraglaryny jogapsyz goýdy. Garaşsyz neşirler Türkmenistanda karbamid dökünleriniň eksporty bilen esasan prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogan ogluny Hacymrat Rejepow degişli Karan Holdings we Ak Hazina kompaniýalarynyň meşgulanýandygyny aýdýarlar. Türkmenistan ise bildirýän ýaş maşgalalar üçin 20.000 manat meçberini bank kartlarynyň oglan edilmeginiň ýa-ni bu ýeňillikden peýdalanmakçy bolýan raýatlar bank kartlaryny almak üçin talap edilýän şertleriň kynlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti sentýabrda ýaş maşgalalary niýetlerini ýeňillikli bank kartlarynyň meçberini 20.000 manat üçin artdyrmak barada karara gol çekdi. Munyň ýa-ni türkmen medeniýeti noýabryň başynda bu kartlaryň berilip başlananyny habar berdi. Şeýlelikde täze üýtgetmelere laýyklykda Türkmenistana durmuş guran ýaş maşgalalar zamurlyk esasyna 3 ýyl möhlet bilen ýyllyk bir götürümli 20.000 manat üçin kart pul terişdesinden peýdalanyp bilýärler. Mundan öň bu kartyň meçberi 6.000 manatdy. Ýaş çatynjylara niýetlenen bank kartlarynyň köpeldilmegi barada habarlar hususan şuňlar durmuş toýuna taýýarlyk görýän köp sanly ýaşlary begendirdi. Ýöne pul terişdesini almak üçin banklaryň talap edýän şertleri ýaşlaryň lapyny keçetdi. Lewap vilayatynyň Türkmenabat şäheriniň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan toý taýýarlygyna ýaşlar banklaryň talap edýän resmi namlary barada maglumat berdiler. Birinjilik bilen bank kartyna ýüz tutýan raýat hökmany suratda aýlykly bolmaly. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir türkmenabatly ýaşaýjy bank kartyny almak üçin raýatyň zähmet hakynyň meçberiniň adyndan 1800 manat bolmalydygyny aýdýar. Şeýlede kart sorap ýerli banklara baran ýaş çatynjalar degişli kredit almak üçin adyndan 2 ýyl iş tejribesiniň talap edilýänini aýdýarlar. Şol bir wagtda raýatyň zähmet depderçetiniň göçürmesi, ýaş çatynjalaryň nikah şahadatnamasy, galy bersede 2 zaman durucuynyň pasporty, olaryň işleýänlikleri barada we zähmet haklary barada kepilnama, zähmet depderçeleriniň göçürmeleri we başga da bir näçe resmi nama talap edilýär. Derur bolan ähli resmi namalary goşanyňy kardaljydan, onuň ýany ýoldaşyndan hemde 2 zaman durucudan jemi 17 san dokument talap edilýär. Gysga çaýdylaryna ýaş maşgalalary niýetlenen bank kartyny almak üçin şu aşakdaky resmi namalar talap edilýär. Arza kardalyjynyň we onuň ýany ýoldaşynyň pasport göçürmeleri, nikah şahadatnamasynyň göçürmesi, kardalyjynyň işleýänligi we aýlyk haky barada iş ýerinden kepilnama, kardalyjynyň soňky 12 aý zähmet haky boýunça kepilnama, aýma-aý görnüşini, zähmet depderçesiniň göçürmesi, möhür bilen tasdiklanan görnüşini, kardalyjynyň we onuň ýany ýoldaşynyň 16 ýaşyndan şuny üçin nikahdan geçmenligi barada guwanama, 2 zaman durucuynyň pasport göçürmesi, iş ýerlerinden kepilnama, işleýänligi we aýlyk haky barada 2 zaman durucuynyň soňky 12 aý zähmet haky boýunça kepilnama, olaryň zähmet depderçeleriniň göçürmeleri, möhür bilen tasdiklanan görnüşini. Bu karda 35 ýaşa ýetmedik we nikahı 2011-nji ýylyň 3-nji sentýabryndan öň hasaba alınmadyk ýaş maşgalalar alyp biler diýip Biznes Türkmenistan neşri ýazýar. Ýeňillikli kardar Türkmenistana durmuş guran ýaş maşgalalara zerur bolan öý goşlaryny, hojalyk haritlaryny, täze ýaşaýyş jaýlaryny hemde gozulmayan emlakları satyn almaklar üçin kartlar bermegiň tertibine girdilen üýtgetmeleriň ýa-ni berilip başlandy.